Guş süýdünem taparsyň, gerek deseň ejeňe. Jennetden bihabarsyň, seretmeseň ejeňe. Adam eder bir ene bakyp dokuz balasyn, Dokuz bala düzlemez bir enäniň nalasyn. Otmy, suwmy sen üçin hemmesine döz geler, Dünýe malyn berse-de ejeň bolmaz özgeler. Gözden duýup derdiňi dermanyny seçendir, Kimdir sen diýip aglasa ol mähriban ejeňdir. Mazarynda aglarsyň barka gadryn bilmeseň, Üzüp bolmaz karzyňy dünýä iki gelmeseň. Ykbal birje keç baksa dostlaryňy ýitirer, Diňe mähriban ejeň başyň sypap oturar. Ýaradanam dikelder enäň sypan serini, Çalyşmalyň hiç zada ejeleriň ýerini. Şahyrlykdan ne peýda, Döretmesem ejeme jennetden bihabarsyň seretmeseň ejeňe diýýär Allajan aň goýalyp pana akyl ýetirip meň kakama juda meňzäsim gelýär ojagyma biminnet çörek getirip meň kakama juda meňzäsim gelýär höwes edýän halal gadam urşuna zähmetden gollary dönen gurçuna ýygyrtly ýüzüni synlap durşuma meň kakama juda meňzäsim gelýär. Bu sözlem ýürekden däldir ýasama, Beýik arzuwlarymy gysyp gysyma, Ýagşy ynsanlygyň, gowy adamlygyň hatyrasyna Meň kakama juda meňzäsim gelýär. Allajan ruhuny şat edip bagtly günlerde ýaşamak nesip etsin janyňyz sag bolsun.